Jüýje iýon pişige öldürişlik nahili şer'an şu barada bir wezahat esip berseňiz diýen eken. Bularyň sowalynyň jogaby şu bolýar. Pişige bilawej öldürişlik oňa azar berişlik günä bolýar. Hem şaniki hadys şerifde gelýär Muslim şerifiň hadysy Abdullah ibn Omar radyýallahu taala anhudan rowaýat Pygamber sallallahu aleýhi wesellem aýdypdyr. Bir aýal bir pişigi gabak goýup iýer içere goýman gabak goýup öldürenligi üçin Ony gynanlygy üçin, gynap öldürenligi üçin dowzaha bardy diýipdir. Bedi gelip, pişigi gabak goýan eken. Iýere-däm goýmapdyr, içere-däm goýmapdyr. Özi hem iýere-içere zat bermäpdir. Meýdandan iýip-içer ýanak azadam etmäpdir. Bir tamda gabak goýup öldüren eken. Şol jähetden şol aýal dowzahy boldy. O nary diýip oň hakynda paýsal edildi diýip şöý diýer eken. Şunuň şekilli höküm her bir janawar bolsa hem ony ýalaýdan ýalaý weji bolmazdan öldürmeli däl, azar bermeli däl. Hiç bir janawaradam. Bila wej ony öldürmeklik günä bolýar. Elbetde eger pişik towuk gaýry iýip, jüýje gaýry iýip, towugyň yzyndaky jüýjeleri iýip, towugyň yzynda jüýje goýan ýok bolsa ýa göş ogurlaýan bolsa, ogry pişik bolsa, ogurlyk edip ezýet berýän bolsa, Bu suratda ol pişigi öldürişlik dürüst bolýar. Emma öldürişligem zabyh tarykada öldürmeli. Pyçak bilen gerdeninden zab edip gerdeninden soýup öldürmeli. Ony bölekläp ýa bir ýerini döwüp ýa kesip başga ýerlerini ýa pyçak sokup garynlaryna ödüp gynap öldürmeli däl ýa asyp öldürmeli däl. Zab edip öldürmeli bolýar. Wallahu alam we ilmuhu.